Men bu dünya näme üçin doğuldum? Men bu dünya näme üçin doğuldum? Men näme üçin eneň buzugny doğuldum? Ağlatmak üçinmi? Ejid naçary? Ya bolmak üçinmi? Gögnüň açary? Çürkemek üçinmi? Edid insany? Gülletmek üçinmi? Kalpda insawy? Men bu dünya näme üçin doğuldum? Men bu keçsal dünya näme üçin doğuldum? Ömrüm şu sowalyň pidasy boldum. Şu tapmasaň jogabyna keren sollum. Rehim duygusyny gömmek üçinmi? Bağışlap gadapdan dönmek üçinmi? Çörek tapman daş gaynatyan garyba, bir çağany az oynatyan garyba, iň soňky azymy bermek üçinmi? Arkasyda guçak germek üçinmi? Yersiz yere gopan elhenç uruşlary ýok etmek üçinmi? Keç gargyşlary söýgüni, lewzini, wadasyny undan, aşkyny ýalana, hile ýanydan, oň aly hezret bilen söýgüni goramak üçinmi? Dözmän görgüni gellimmi yalançy pana, urulup, sögülüp, dözgelip çana, ağlasam, ağymy gizläp iýlerden, yine dürler saçıp, şirin dillerden, yaşırmak üçinmi? Gamly sırlarım, dostu bolup, harasatly serlerin, yıkılana golloş bolmak üçinmi? Ağaşana yolloş bolmak üçinmi? Merhum atam başım sypap öwretdi. Merdem bol sözleri meni neretdi. Pesper bol sözleri meni yeretdi. Goýrugyň şat bolsun. Ey kawlam kakam, bagtladım, tagtladım. Dünyada barkan, men bu dünya näme üçin doğuldum? Adamlaryň hatarına näme üçin doğuldum? Eli galam alıp eni atany, näletlep olara dören hatany, näletkirdi bala bir pent üçinmi? Yüreklere girýän bir bent üçinmi? Hakykat aýtdym, tüsse boguldum. Men bu dünya näme üçin doğuldum?